Salam hormatly ildeşler. Biz bugün sizinle Excel sapagymyzda statik funksiýalar barada öwreneris. Statik funksiýalary nirden tap bolýar, olar näme üçin gerek? Meselem, kärhanada kärhananyň girdejisiniň, çykdajysynyň umumy statik ýagdaýyny biljek bolsaň, şonda statik funksiýalar ulanylýar. Statistical. Indi şu ýerde Öňki görşümiz ýaly formulada indi drugiý funksiýanyň içinde birinjisi statistiskiý funksiýalar ine şu ýerde görşümiz ýaly. Bu gün biz bularyň içinden mediana we mod adno diýen funksiýalary ulanarys. Eger iňlisçe bolsa Exceliňiz bu median median bolýar. Bu da mod single bolýar. Indi geliň ulanyşyna seredeliň. Ilki bilen tablitsa döredeliň. Tablitsada tertip belgimiz. Goý 10 sany bolsun. Ikinjimiz harytlar. Üçünjimiz olaryň bahasy. We näçe sany satylypdyr. Bu ýerde haryt 1 haryt 2 bolsun. Bahasy 100 manat. 123 manat. 45 manat, 789 manat, 600 manat, 1200 manat. Indi şeýdip dolduraly. Indi näçe sany satylypdyr? Mundan 12 sany, 56, 34, 8 sany, 5 sany, 5 sany, 6 sany, 7 sany, 8 sany, 9 sany. Indi şu ýerden mod single näme etýär? İlk şony göreliň. Mod single näme etýär? Eger-de haýsy baha has köp we tez-tizden gaýtalanýan bolsa, mod single şony hasaplap berýär. Onda şeýle diýeliň. Harytlardan näçesi harytlardan has köp näçesi satylypdyr? Ortaça näçe satylypdyr şony göreli. Bizim harytlardan ortaça näçe sany satylypdyr? Bu ýerde hem mediananyň edýän işi mediana eger bahalaryň haýsysy orta bolsa, ýagny minimumam däl, maksimumam däl, orta bir bahany bize çykaryp berýär. Onda ortaça harydyň bahasy. We bu öýjüklerimizi birleşdirýäs. Glawnyda home panelinde obýedinit bar. Bu ýerisini birleşdirýäs. Indi bu ýeri deňdir. Bu ýeri biz şu ýerden formuladan drugiý funksiýadan hem tapyp bilýäs, bolmasa özümiz ýazyp hem tapyp bilýäs. Şu ýerde moda adno çislo 1 diýýär. Şu ýeri aralygy görkezýäs. Indi Okey basdyk. 8. Iň köp gaýtalany ine 8. Indi ortaça harydyň bahasy diýýär. Onuň üçin hem drugiý funksiýa statik funksiýalardan indi medianany ulanýarys. Bu ýeri kem öýjü görkezmeli, oňa da bahalaryny görkezýäs. Okey. 994 ýarym. Ýagny şularyň ortalyk bahasy 994 ýarym. Indi geliň tablitsamyzy biraz owadanlalyň. Glawnyda granitsa goýýas ähli tarapyna. Ortadan ýazdyrýas. Bulary ulaltsak hem bolýar. Ulaltýas. Ine, şunuň tablisamyz taýýar boldy. Şu sapagymyzy hem geçirip gutarýas. Indiki sapaklarda görüşýänçäk hoş sag boluň.